Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan sorapdyr, zenanalaryň gabrystana päk familiýalarynyň zyýaratyna gitmegi näjirä? Eziz musulman dogan, köpüräk ulamalara zenanalaryň gabrystana, hawa, hatda mesjidiň jemagatyna gitmegi Ynha, şony mekruh görýär. Pygamber aleýhissalatu wessalam, La'anallahu zawwaratil kubur şeý diýipdir diýýär. Bir etde ulamalarda bu hadys fitne bolsa bir muga şu wagtky zyýaratgärler ýazyň günlerinde Halyt Nebi ýa beýleki Magtymguly şan ýany ýa Bahatdin ýany ýa Danyşmend ata ýany şu jüre bir Tekiýe baba ýany şüýre bir tefriga edip, gatyşyp, garyşyp şüýre bolsa indi o weziýetlerde dogry däl. Emma bir halwat wagtlary bolsa, indi bir ýaşuly zenanala zat gitse, onda bir müşgil bolmaz. Asyl illeti fitne diýlip aýdylypdyr-da.